Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Salam, mehriban doganlar. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü temasy Irak Türkmen frontu we tejribeleri. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, aýdylyşyna görä, dünýä türkmenleriniň arasynda syýasy hem jemgyýetçilik tejribeleri taýdan tapawutlanýan toporlaryň biri Irakda ýaşaýan etnik türkmenlerdir. Irak türkmenleriniň syýasy hem jemgyýetçilik durmuşynda esasy rol oýnaýan Irak Türkmen frontu goloýda özüniň döredilmeginiň 21-nji ýylyny dürli dawarlar hem çäreler bilen belledi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyny Irak Türkmen frontunyň dünýä türkmenleri üçin görelilik gazanan tejribelerine göňüpdirýär. Gepleşigimiziň mehmany Irak Türkmen frontunyň Demirgazyk Irak Kürt dolanşygynyň Erbil boýunça halk wekili Aydyn Maruf. Aydyn Maruf aga gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan Irak Türkmen frontu we tejribeleri atly forma dinleyijilerimiziň galdyran tesbirleri esasını alıp barar. Kärdeşim tekrar tesbirleri okap, sowarlary berer. Menem sizin jogaplaryňyzy dinleyijilerimize terjime etip beren. Tekrar söz sende. Irak Türkmen frontu haçan we näme maksat bilen döredildi? Onuň türkmenler üçin nähil ähmiýeti bar we bu guramy Irakyň belli bir böleginde miýady tutuş ýurtda hereket edýärmi? Irak Türkmenler için Türkmen cemaati önemli bir Irak Türkmen cepkesi ýagny frontu Irakdaky türkmenler üçin örenmekim ähmiýeti eýe bir syýasy partiýadyr hem guramaçylykdyr. Irak Türkmen frontu 1995-nji ýylyň 24-nji apreline Irakyň Erbil şäherine bir näçe syýasy partiýanyň gatnaşmagyny döredildi. Irak Türkmen frontu öz işlerini Irakyň Demirgazy bilen belelikde ýurdun ähli günjegine bolşýarly taşary ýurtlarda hem gaty işlerini alyp baryp Irak türkmenlerine başarnykly wekilçilik edýär. Irak Türkmen frontu häzirki döwürde hem Kirkuk başlyklaryň türkmen eli diýilen tewtiň ähli ýerine bolmak bilen bir hatarda Alaytada, Erbilli, Mosullu, Talafer, Tuz hormaty ýaly esasy ul şäherlerde gaty täsirli syýasy, diplomatik we guramaçylyk işlerini dowam etdirýär. Daha önde geliyor yani. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Irak Türkmen frontunyň halk wekili Aydyn Maruf. Siziň pikiriňize görä Irak Türkmen frontunyň döredileninden bäri geçen 21 ýylyň dowamında dünýä türkmenlerine göreldilik nähil tejribeleri boldy. Ýeri gelende Irak Türkmen frontunyň esasy ýörelgeleri barada hem maglumat beräýsiňiz. Mesela bütün örnekler budur. Bugün Irak Türkmen frontu Irakyň Demirgazyna bolşýarly tutuş ýurdun ähliýerine etnik türkmenlere arka çykyp olaryň hak hukuklarynyň gorowçysy bolanlar. Irak Türkmen frontunyň görelilik syýasy tejribelerine fersalanmak halyn şol wagtyň özünde öz utyary sewtin meclisinde Irakyň merkezi hökümetine halk wekilleriniň bardygyny, şeýle-de Erbil, Kirkuk, Mosul, Talafer, Taze hormaty, Tuz hormaty, Diyale ýaly türkmenleriň köpçülikligini ýaşaýan Bagdada çelini barp etýän welaýatlarynyň meclislerine hem öz syýasy wekilleriniň bardygyny görýärsiň. 21 ýylyň dowamyna agyrlikde gazanylan tejribeler Irak Türkmen frontuny şeýle derejäge getirenler. Häzirki döwürde Irak türkmenleriniň öz utyary sewtde we Irakyň merkezi hökümetinde ministrleri bar. Irak Türkmen frontu iş ýüzünde Irak türkmenleriniň 190 götürümine wekilçilik edýänler. Irak Türkmen frontunyň görelilik bähbetli işleriniň ýene birem Irakly müňlerçe studenti Türkiýe iýerip okudýanlygydyr. Esasy ýörelgeler barasynda aýdylanma Irak Türkmen frontu milli we demokratiýa gurulşy eýedir. Osmanlı İmparatorluğundan sonra
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormat radio dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Irak Türkmen frontu we tejribeleri. Gepleşigimiziň mehmany Irak Türkmen frontunyň Demirgazyk Irak Kürt dolanşygyndaky Erbil boýunça halk wekili Aýdyn Maruf. Kardeşim Sähra, ýene söz sende. Halk wekili Aýdyn Maruf, diýmek onu Irak Türkmen frontu döredilenden bäri 21 ýylyň dowamyny öz türkmenler üçin siýasatdan başga uğurlarda hem dünýä türkmenlerini görellik işler edipdir, şeýlemi? Evet. Yani sadece siyasi değil. Yani eğer bir gün güçlü olmak istiyorsa bir siyasi parti mutlaka eğitimi çok güçlü olması lazım. Hawa diňe siyasi işler edilmedi we edilmeýär. Häzirki döwürde siyasatda rol oýnamak isleýän bir parti hökmany suratda bilme ähmiýet bermeli. Muň ýany bilen ykdysady ýagdaýa gaty grunt bolmaly. Medeni uğurlarda hem täsirli işler alyp barmaly. Häzirki döwürde Irak Türkmen frontunyň hemaýatkarlygyny we guramaçylygyna Erbil, Kirkuk, Musul ýaly etnik türkmenleriň aglawa köpçüliginiň ýaşaýan türkmen eli diýip adlandyrılan teýtine we Iran galan ýerlerine türkmen mektepleri bar we olarda türk diline tapaklar berilýär. Olara gerek bolan ähli gollugy Irak Türkmen frontu berýär. Meselem mysal bersek, diňe Erbil'de 20 golay türkmen mektebi bar, Kirkukda 100 golay, Talafarda 50 golay türkmen mektep bar. Ýagny sana soň sowawa diýleni şeýdip dowam edip gidýär. Türkmen mekteplerine diňe Irak Türkmen frontu ruhy, maddi we logistika taýdan gollaw berýär. Bundan daşaryn Irakdaky türkmenleriň iň esasy medeniýet organy bolan Türkmen ýaly telekanaly bar. Şeýle de öz türkmen gazetimiz bar. Emeli Hemradaky esasy kanalymyzdan daşary türkmenleriň köpçülikligiň ýaşaýan teýitleriniň hemmesiniň öz yerli türkmen telekanallary hem bar. Her ýyl müňlerçe türkmen ýaşlary Irak Türkmen frontunyň üstü bilen Türkiýe ýokary bilim almagy diýär. Telekanallarymyzyň, gazetler, jurnallarymyzyň işgärlerim kämilleşdiriş okuwlaryna iýerilýär. Ondan daşary sosial we medeni jemgyýetçilik guramalarymyzyň üstü bilen hem iş alyp barýar. Men bulara Irak Türkmen frontunyň dünýä türkmenlerine görellik ýeten ören höküm sepitleri hökümine baha berýär. Bizim için Irak'ta Türkmen varlığı önemlidir. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Irak Türkmen frontunyň halk wekili Aýdyn Maruf, Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan Irak Türkmen frontu we tejribeleri atly forma dinleýijilerimizden galdyran tesirleri esasynda size jemleýiji soraglar bermek isleýän ýat ýöne türkmen lakamly bir dinleýiji arada bir näçe kyn günler başyna düşdi. Inniden görjek günleri oňa tolsun diýip tesir galdyrypdyr. Hawa Irak Türkmen frontunyň halk wekili Aýdyn Maruf. Söz sizde. Sizin sorunuza ilgili. Elbette Irak Türkmen frontu şeýle tejribeler kazanyp üstünlükli tepitlere ýetýänçe gaty ol kynçylyklary baştan geçirdi we dürli hüjümlere hem gysyşlara duçar boldy. Gaty köp ýol başçysy we agzasy hüjümlerde helakçylyga uçurady. Şu pursatdan peýdalanyp Azatlyk radiosynyň üstü bilen bütün dünýä türkmenlerine we türki dilli doganlyk halklara Erbil şäherinden Irak türkmenleriniň adyndan köp salam aýdýaryn. Bizim için önemlidir. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri